Sinan Canan 1972 yılında Ankara'da dünyaya geliyor. Hacettepe Üniversitesi'nde Biyoloji Fakültesini okuyor. Medisina Fakültesinde doktorasını tamamlıyor. 2010 yılında fizyoloji alanında doçent oluyor. Esası iş çalıştığı meseleler kaos teorisi, öğrenme, zihin ve beyin ulgamlar hakkındadır. Yazdığı kitaplarının içinde en çok okunan insanın tabii sağlamaları eseridir. 3 ayrı kitaptan ibaret olan eserinin birinci kitabında yazar, insan ve beden katnaşığını, biyoloji ilmini merkeze koyup düşündürüyor. Ona göre insan bedeni harekete göre sağlanan bir zattır. Hareketin bolmadığı her yerde insan bedeni hatta beyni de ziyan görmeye devam ediyor. Sinan Canan, Adamın Tebii Sağlamaları 1. kitap, Beden. Sady şiradı, insan üçün ol bir damla kan ve müň alatydan ibaretdir diýär. Öz bedeniňizde daşardan kabul edici göz bilen seredip gördüňizmi? Eger durup bu arada pikir etseňiz, derrew aslynda ýalňaç bir jandardygyňyzy düşünersiňiz. Bu dünýäden çykan ýaly görünýän, ýalňaç, ejiz, güýçsiz, gorulmadyk, daşarky täsirleri açyk, geň bir bedenimiz bar. Bedenimiz beýleki canly jandarlardan tapawutlylykda islendik tebii gurşawa laýyk däldir. Mör-möjeklerden ösümliklere, sygyrlardan guşlara çenli ähli canly jandarlar gözeline getirip görelýär. Biziň ýaly ýaşamak üçin eşik geýmeli, tehnologiýa öndürmeli we daşky gurşawyny öz peýdasyna görä üýtgetmek mejburiýetinde bolan başga bir jandar barmydyr? Bedenimiz beýle ejiz we çäresiz bolmadyk bolsa, adamlar indi ýok bolup giden ýakyn garyndaşlary we atalary ýaşamak üçin aňlaryna gaty uly oranda ulanmak mejburiýetinde galmazlardy. Häzirki zaman adamy Homo jinsynyň häzirki wagtda diýir galan ýeketäk agzasy bolup görünýär. Häzirki wagtda dünýäniň ähli adamlary Homo sapiens diýip adlandyrylýan ýekece görnüşe değişdi canlılardır. Sinan Canan'a göre bu insan hikayesini ýatdan çykarmak ýa-da insanyň dünýäye gelme, ýaşama we ösüp özgörme ýoljulugyny kabul etmän, insany asmandan ýere düşen bir barlyk ýaly pikir etmek biziň günlük durmuşymyzda bir sürü meseleleriň ortaya çykmasyna sebäp boljakdyr. Iýýän çöregimiz üçin çiý mal bilen üpçün etýän buğday ösümligi bilen insan garyndaşdyr. Bu garyndaşlygyň kömegi bilen uzak bolsa-da buğday iýip bileris. Çaklamalara görä biziň buğday bilen bir bolan umumy ata-babalarymyzyň taryhy belki 700 million ýyl öň, belki de has köpdür. Ünüs berseňiz, biz insanlar diňe canly jandarlar bilen iýmitlenip bilýäris. Sebäbi olaryň bedenimi we biziňkiler emele getirýän materiallar bir meňzeşdir. Şonuň üçin biz beýleki canlılar bilen canlylyk gawatda bir-birimiz bilen dolu gawat gelýäris. Onuň üçin bir-birimizden iýmitlenip bilýäris. Adamyň gelip çykyşy barada aýdylan da bolsa, bu mesele adamyň arasynda maymundan gelmek ýaly karikatura çenli adalsa da aslynda biologik taýdan balyk bilen köp umumlygymyz bardyr. Bu hem geň däldir. Sebäbi uzakdaky ata-babalarymyz bizden bir näçe 100 million ýyl ozal ýer ýüzüne emele getiren suw canlılaryndan ibaretdiler. Biologiýa günümizde diňe bir ilim däl, eýsem insan hakynda bir paýhas kural hökmündedir. Çünkü durmuş dünýäsini gönüden baştan geçirip biologiýa ilminiň gürrüňleri arkaly çuňur düşünenimizde özümize has giň we manaýly düşünjekdigimiz şüphesizdir. Sinan Canan'ın pikiriçe durmuş bilimini yani biyoloji yani beýleki bilimler ýaly adaty akademik uğra ünüs her ýyldan ýyla azalmana başlapdyr. Misal üçin, ýaşlarymyz üniversitelere barýan ýolda psikologiýa, siýasat ýa-da şoňa meňzeş jemgyýetçilik uğurlar boýunca bilim aljak bolsalar, biologiýa olar üçin zerur zat hasap edilmeýär. Şeýle de bolsa bu äsgermezlik ösüp barýan adama edilip bilinjek iň uly adalatsızlyklardan biridir. Çünkü adamların özünü alıp barışı ya da cemiyetçilik durmuşundaki ýagdaýlaryna biologik älemdäki hakykatini bilmezden bir mana berip bilmeler gaty kyndyr. Sinan Canan'a göre biologiýa düşünmek türlüligi tapawuda üýtgeşme we daş töregi düşünmek bilen ortaya çykýar. Biologiýa düşünmek bu ýerdäki barlygymyzyň manasyny iň esas derejede düşünmek mümkinçiligidir. Biologiýa düşünmek adamın özünü düşünmek için edýän tagallasının iň möhüm başlangıcıdır.
İnsanoğlunun ata-babalarının yeryüzüne yayramanın en ul artykmaçlyklaryndan biri beden hereketleri ve bu beden hereketlerine uygunluklarıdır. Hayvanlarda bolan ýaly tüýi bolmayan bedenimiz ýokary kislorod ulgamynyň netijeleri bilen güýçli myşda dokunmasy bilen enjamlaşdyrylan giň hereketli boğumlar bilen goldanylýan we berk siklet ulgamy bilen enjamlaşdyrylandyr biziň bedenimiz. Bunun netijesinde atalarımız arasında hereketli olanlar yaşayışlarına devam edip bildiler ve hereketli bolmakta ize galanların olsa yaşap bilmediği hakkında işaretler vardır. Hakikatten biz bugün bu uzun saylama prosesleri neticesinde yukarı spor potansiyeline eye olan bedenler bilen doğulyar ve bu hareket etme aýratynlygyny ulanmasak bu bizde çynlaky kynçylyklara sebäp bolup bilýär. Häzirki wagtda şäherlerde ýaşamagy öwrenşen adamyň uzakdaky ata-babalarynyň tebigatda nähil iýmitlenendigini göz öňünde getirmek mümkin däl diýen ýalydyr. Artykmaç energiýa sarp etýän we beýleki canly jandarlar bilen deňeşdirilende gaty uly energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrmaly adamlaryň iýmitleniş pudagynda iň möhüm täzelikleri etmeli, owa hojalygyny öndürjüligi täzeden oýlap tapmaly we yüzlerce, müňlerce senagat iýmitini gaýtadan işlemeli bolýarlar. Emma 10 000 ýyldan gowrak wagt bäri öz iýmitini öndürüp bilýän adamlar we onuň ata-babalarynyň ýaşap bilme sebäbi tebigatyň millionlarca ýyllap hödürleýän zatlaryna baglydyr. Ösen ýağ saklaýyş ulgamy, çalt alys çalyş we tebigatda seýrek duş gelýän şeker ýaly möhüm iýmitleri bolan höwes şol döwürden geri galan adamlaryň möhüm aýratynlyklarydyr. Emma häzirki wagtda ýaşaýan azyk we baýlyklarymyzyň köp bolmagy bu esasy düzedişe çynlaky hop salýar we olara garşy durmak kynlaşýar. Şonuň üçin durmuşymyzy ýuwaşlatmaly we munyň da iň möhüm sağlamalaryndan biri de iýmitleniş ulgamydyr. Sinan Canan'a göre insan üçün bulanmyjarlyk, ýani kaos oňatdyr. Häzirki wagtda bilimde tebigatyň öz içinde esasy işleme şekline bulanmyjarlyk, ýani kaos diýilýär. Munyň üçin bedenimiz we aňymyz millionlarça ýyllap garaşyk dünýäde we kaotik şertlerde ösüp häzirki ýagdaýyna ýeten bolmaly. Başga bir söz bilen aýdylanda, kaos aňymyzyň öwrenişen we programmalanan esasy ulgamydyr. Sinan Canan'a göre biz nämetsek-de adaty we gaýtalanan rutin zatlardan gaça durmalydyr. Durmuşymyzda bulanmyjarlygy çagaralyň we onu ulanmany öwreneliň. İnsan beýnesine käwagt ýalňyşmak, giýjä galmak, unutmak ýaly zatlaryň peýdany boldugyny ýatdan çykarmazlyk gerekdir. Çünki artykmaç programmalanan we monoton durmuş uzak wagtyň dowamında beden ulgamymyzyň yaramazlaşmagyna sebäp bolup biler. Adam bilen bilelikde ähli biologik organizmalar umumy we düýpli bir meýilnama esaslanýar. Öýjüklerimiziň guruluşy, DNA-nyň ilgiderligi, biyohimik reaksiýa nagyşlarymyz we öýjüklerimizdäki ionlara seretsek, isler adam bolsun, isler jirafa bolsun, isler bagymyzdaky bir ot bolsun, bularyň hemmesiniň DNA-sy bir meňzeşdir. Beýniniň iň ösen görnüşi bilişimiz ýaly adamlarda bolýar. Edýän ähli fonksiýonlarymyz beýnimiziň öndürýän ähli reaksiýalary aslynda hereketi esaslanýan jogaplardyr. Gysgaça aýtsak, beýni bar bolsa hereket bardyr we hereket ömür uzatýan elementdir. Häzirki wagtda hereketsizlik esasanam şeher ilaty üçin sansyz keselleriň esasyny düzýär. Mysal üçin iýmitleniş bolanmalary bilen utgaşanda aşa semizlik, obezite häzirki döwürde şäher ilatynyň iň möhüm meselelerinden biridir. Gysgaça aýtsak, kronik keselleriň köpüsi yeňil we orta depressiýa, süýçü keseli, ýokary kan basyşy, aljaranlyk, ýürek ritminiň bozulmalary aslynda iýmit tertibi we gündelik maşyklar bilen has şalt düzeltilip bilen hastalyklardyr. Adamzadyň bütün dünýäye ýaýramagy haýran galdyrjy görnüşi görkezýär. Sebäplerini we jikmejiklerini entek gaty gowy düşündürmedik bolsak-da bir hakykat bardyr. Gündoğar Afrikada ilkinci gezek ýüze çykandan soň adamzat ilki 160 000 ýyllyk taryhy bolan Arap ýarymadasyna, soňra Anadolu we Aziýaýa, soňra bolsa Demirgazyk Ýewropaýa ýaýran gaty kyn we bölek migrasiýa prosesini başdan geçirdi.
Sinan Canlarına göre bedenimizin kuruluşunun harekete sağlanmagynyň iň möhüm görkezjilerinden biri çağalyk diýdi çykýar. Hemmemizin bilişi we görüşmesi ýaly insan çağalary adatça ören, işen we hereketlidirler. İnsan herekete mätäçdir. Adamlaryň biologik ýagdaýlaryny gysgaça göz aýrasak, aslynda ýapyk gurşawda 40 minutlap belli bir ýerde oturup bilýän we bu ýagdaýyň onu bynjalyk etmeýän bolsa, bu çağanyň problemli ýa-da hassa bir çağa bolup biljekliginden şüphelenip biler. Sinan Canan'a göre ilki bilen bizim beynimizi emosyonal aň dolandyrdygyny bellemek gerek. Şonuň üçin duygular zerurdur we rasyonal esaslar duygulardan soňra gelýär. Durnuklu ýol görkezji akyl güýjüne höwes diýip adlandyrýar we bu da esasan duygulardan döreýär. Logika arkaly adamy näçe inandyrsaňam, şol adamyň emosyonal zynjyrlarynda zerur ütköşmeler bolmasa, özüni alyp başynda ütköşmelerin gaty kyn boldugyny görmek mümkindir. İmitlenme uğru we sagdan ýaşamak aradasy bilen islendik maşyk ýa-da sporta başlamazdan we durmuşyňyzyň maşyk düzgün ütkenmeden olal, hünärmen tälimçilerden ýa-da bizi ýakyndan tanayan adamlardan aljak maglumatlarymyzyň we maslahatlarymyzyň gasy ullahan peýdasy bardyr. Özüňizi tanamayan we bedeniniz we ýaşaýyş endikleriniz bilen tanış bolmadyk adamlaryň beren maslahatyna gönüden göne eýermek peýdary däldir. Adam bedeni hereket üçin niýetlenendir. Şeýle de bolsa, ulak wagtlap dowam edýän agyr maşyklaryň bedene peýdasyndan köp ziýanynyň bardygyny bilýäris. Häzirki wagtda ulak wagtlap hereketsiz ösýän durmuş ýörelgesi bagşyklyk sistemini goşatýar we bizi ýetirýän köp ziýany bolýar. Hereketsiz galsak, keselleri yorulma kopumuz şonçada artýar. Umuman, adam bedenine haýsy rutin hereketleriň peýda bolup biljekdigini Sinan Canan gysgaça şöyle aýtýar. Birincisi dynjalyň. Esasanam akyl taýdan ýakymly wagt geçiriň. İkincisi güýçlü mysla işlenigini ýerine getiriň. Bu adam beden üçin gatylakan peýda berýär. Üçüncüsü 4-5 minut güýçlü işler bilen meşgul bolun. Mysal üçin tepeýe çalt ýöräp çykyň, soňra arasda howaň içinde o ýerde biraz dynjalyň. Bulan mujar kaotik ýagdaýlara we garaşylmadyk hereketlere açyk bolun. Bulary insan bedenine we beýnisine ören uly peýdasy boldugyny öz durmuşyňyzda deňep barlap bilersiňiz. Adamlar son ýyllarda bedeninden köp bilincini beýnine ulanmaýan saýlaýar, esasan aň düşünjel jandara öwrülmäne başlady. Durmuşyň köpüsi indi kellemizde şekillenýär. Ündüksiz öwrenmek, ýatlamak, aňymyzy gowlaşdyrmak we has bolup pikirlenmek ýaly howlukmalar köp bilenç beden saglamyny ýatdan çykarýar. Esasan şäherde ýaşaýan adamlar üçin beden kelleni bir ýerden başga bir ýere götürmek üçin ulanýan enjam hökmünde kabul edilýär. Emma beden aňy dolandyrýar, akyl beden dolandyrýar. İkisiniň arasyndaky iki tarapaýyn gatnaşyklaryň bardygyny gowy bilýäris. Olaryň birini äsgermezlik etsek, beýle ikisini bolan gözöçlüğünü ýitirýäris. Tehnologiýa ösmegine dowam etdirýär. Esasan bizim üçin karar berip başlayan sany tehnologiýa adamyň akyl we fizik güýjüniň arasyndaky boşluk giňelmegini dowam etdirýär. Maliýe mümkinçiliklerimiziň artmagy we tehnologiýa el yeterliliğinin ansatlaşmagy beden hereketleri we diri galmak üçin zerur hereket mukdaryny epesde azaltýar. Şonuň üçin epesde adam eýýän barha akyl jandaryny öwrülýär. Bizim aňymyzyň bedenimiz bilen bir wagtda ösýär. Başga bir sözden aýdylanda beden hereketi nukdalaryndan näçe köp güýçli sarf etsek, şol hereket etaplary üçin näçe köp akyl sarf etsek, beýnimize şonça işleňleşdirýär we şeýlerik bilen şekillendirýäris. Şol sebäpli kiçik çağalaryň telefon we ona meňzeş tehnologiýa enjamlaryny gaty ir ýaşda ulanmaga başlamalary we olar bilen köp wagt geçirmek olaryň bilim ukyplaryny epesli derejede azaltýar. Sinan Canan'a göre häzirki wagtda aşa semizlik, boyun we arka şikestleri, kan aýdanyş bozulmalary, ýalňyzlyk we bunun bilen bağlanışykly görülýän köp sany sosial ýa-da biologik saglyk problemleri hem tehnologiýa tarapyndan bize getirilen täze ýüklerdir. Meşhur alim Ibn Sina ýani Luqman Hekim sözüň gözelligi gysgalygyndan bolýar.
nahar ýerinize az ýeň. Nahardan soň ýene 4-5 saat hiç saat ýemäň. Şypa siňdirmekdedir. Şonuň üçin aňsatlyk bilen siňdirip boljak mukdary ýeň. Ruh we aşgadan üçin iň kyn we ýagdaw ýagdaý nahardan soň ýemekdir diýip pend edýär. İnsan görnüşleri piramidler maşgalasyny değişti jandar hökmünde bedeninde iň köp ýagyň bolmagy bilen beýlekler arasynda birinji orunda durýar. Näme üçin biz beýle semiz we näme üçin biz beýle köp ýag ýerdiz? Beýnimizde esasan ýokumly biýemolekularyň 3 görnüşi tapylýar. Olar şeker, protein we ýagdyr. İýmemizden alýan karbonhidrat we ýaglaryň epesli bölegi iýmit siňdiriş ulgamymyzdan geçip barýarka içegelerimizdäki ýörüýte mehanizmalar tarapyndan siňýär. Soňra ganyň üstü bilen ulanylmaly we saklanmaly ýerlere seýahat edýär. Şeker esasan glukogana öwrilen myşsalara we bagyrlara gitýär. Kıskaça aýtsak, ulgamymyzyň tebii sağlamlary şekere esaslanýar. Netijede tebigatda az miktarda tapılan şeker we bol ýaglar bilen doldurulan iýmitlere ýokary uygunlaşdyrylan iýmitleniş, iýmit siňdiriş we metabolik ulgamymyz bardyr. Ýöne häzirki wagtda berhizimiziň we iýmit sarp ediş usullarymyzyň bu sağlamalary miras aldığımız ata-babalarymyzdan düýpgöter tapawutlanýar. Iýmit almak prosesinde adam bedeni we beýni üçin iň peýdaly açyş nahary bişirmekdir. Nahar bişirilenden soň eti nädip bişirildiğini bilmek etdäki proteinleri has netijeli ulanmagyna mümkinçilik berýär. Bişirilen gök önümlerden we ýaglardan alınan bu proteinler ve karbonhidratlar bu hem tutuş berhiziň esasy elementleri bizi häzirki wagtda adem edýän ýolda iň möhüm azyklardan we şyfa hökmünde kabul edilýär. Sinan Canan insan kitabynyň beden bölüminiň soňunda sagdan iýmitlenmegiň bir näçe usuly hakynda bize şöyle maslahatlar berýär. Agram ýa-da küleye göre saglyk bolup bilinmez. Agramyňyzdan ulal saglyk we iýmitleniş endiklerini düzeldiň. Açlyk duýman, doly iýme. Her nahardan 3-5 saat soň duýulýan we köp adamda uglevodorod aşa köp kabul edilme netijesinde insulinin duýdansyz ýokarlanmagy sebäpli ýüze çykýan hakyky açlyk bilen yalan açlygy tapawutlandyrmagy öwreniň. Muny etmegiň iň mowat usuly nahar wagtynda şeker we uglevodlaryň kabul edilmegini hemişelik çäklendiriň. Karbonhidratyň köp bolduğu iýmitlerden mümkin boldugunca uzak durun. Süýjü we süýjü önümler bir iýmit däldir. Diňe lezzetli zatlardır. Sağlığa peýdasy ýokdur. Mümkin boldugunça bulardan uzak durun. Süýümli, çiğ we ýaşly iýmitlerde köp ulanmak da makul bilin. Ýagly zatlary sarp etmekden gorkmaň. Siziň bilmeli zadyňyz peýdaly we ziýanly ýaglaryň tapawutydyr. Et beýniňiziň ösmegi we iýmit siňdiriş saglygy üçin möhüm iýmitdir. Emma esasy sağlamalarymız etiň sarp edilişiniň gatipes bolmagyna görkezýär. Adatça hepdede bir geder gyzyl et ýemek ýeterlikdir. Balyk we deňiz önümleriniň peýdasy meselesiň olar has hem ýygy-ýygydan ýyilmelidir. Günde ağzından bir geder açlykdan içiňiz gürlemäge başlaýança hiç zat ýemäň. Iň gowy düzgün gündelik rutin gaýtaran işlerden kaça durun, bedeniňizi ýakymly garaşylmadyk zatlar bilen geň galdyryň, dürli iýmitleri synap görüň, wagtal vegetarian ýa-da vegan dietlerini iýin, her gün et ýa-da beýleki güýçli iýmitler ýemekden kaça durun.